Salam, meniň adym Egon Çalakyan. Bugün tutuş sivilizasiýamyň ykbaly bilen baglanşykly gysgaly bildiriş bilen ähli adamzada ýüzlenmek isleýärm. Men ýakynda Nobel komitetining we Milli Ilmlar Akademiýasynyň Washingtona geçirilen bilelikdäki ýygnagyna gatnaşanymda nädogry maglumat we dezinformasiýa meseleleri barada maslahatlaşdym. We mundan soňra men şu ýüzlenmäni siziň dikkatiňize ýetirmegi makul bildim. Meniň üçin bu öwrülüşikli pursat boldy. Howanyň üýtgemi bilen bagly meselelerde yalan maglumatlaryň näçerakdygyna göz ýetirenim size aşağıdaky beýany yglan etmegime tergi berdi. Bu mesele gaty ysgaly bolup, ol planetamyzdaky ähli ýaşaýyş üçin mühim ähmiýete eýedir. Ilki bilen sözlerimin çynna kaýdygyna we dogrudygyna düşünýärsiňiz diýip özümi gysgaça tanıştyrayyn, egerde araňyzda meni tanamaýanlaryňyz bar bolsa. Men Egon Çalakyan, elementar biyolojik fizikasynyň tejribeli fizigi we şolurda öňdewarjy laboratoriýa bolan CERN laboratoriýasy bilen işleýärm. Öňbar bolan biyolojikler tiýdlenirjen jamlardan epesli tapawutlanýan köp energiýasy bolan täze bölejikleri tiýdlenirji Futuring Collider FFC'ni döretmegiň çägine täze tehnologik çözümleriň işlen tüzülmegine işçiň gatnaşýaryn. Şeýle hem NASA aratly NASA'nyň missiýasyna, ýani ýer ýüzündäki durly prosesler synamaga mümkinçilik berýän ultra ýokary ýygylyklarda maglumatlar ýygnaýan ilkinji emel hemra missiýalaryna gatnaşýaryn. Ol buzluklaryň we buzar tüpleriniň hereketleriniň tiýdliginden başlap, ýer titremeleriniň we volkanlaryň dinamikasyna çenli maglumatlar öz için alýar. Şeýle hem men halkara aňtaw analitikler taýýarlamak birleşiginiň işçiň agzasy we halkara salagat hukuky boýunça hünärmeni. Karieramda Prezident Nixon we Prezident Ford'un ýollaşylygynaky akçaýyň halkara sowda we maýa goýum syýasaty boýunça prezident okorunyň salagat teljerçisi bolup işledim. Şeýle hem Harvard'ın hukuk gollaw bürosynyň işgäri we Harvard hukuk jurnalynyň redaksiýasynyň agzasydyryn. Soňra Reagan'yň aşgany otogy we Reagan'yň akçaýyny işledim. Şol ýerde Prezident Reagan'yň strategiki goranyş başlangyjy taslamasyna işçiň gatnaşdym. Men Jem Abashanyň 4 prezident bilen işleşdim. Men esasan Abashanyň Massachusetts ştatynyň Cambridge şäherinde ýaşaýan, bu Massachusetts Teknologiýa Instituty we Harvard Universitetiniň ýerleşýän şäheri bolup, meniň akademik köklerimiň bar ýeri. Hukuk we fizika ilimlerinden alan bilimlerim bilen professional karieramy ýaşlygymdan milli hukukçylyk, hukuk goraýjydaralar we akademiýa toparlaryna işläp başladym. Häzirki wagtda meniň professional karieram Washington şäherindäki Capitol tepesinde Abashanyň kongresi we akçaý üçin federal lobbyist bolup işleýärm. Şol wagtyň özünde häzirki işim howanyň üýtgemi we milli hukukçylyk bilen baglanşykly meselelerini ünsüm jemleýär. Planetamyzda howanyň üýtgemi bilen baglanşykly aýytly beýany bermäge ukyplydygymy meniň kwalifikasiýalarym görkezýär. Häzirki wagtda ýer planetamyz aşy howa we geodinamik hadisalaryň çaltartmagyny başyndan geçirýänligi belli zat. Seismiki, vulkan, hidroliki, atmosfera, ağırlık ve termiki anomaliýalaryň sanyna we gerimine epesli ösüş bardyr. Mundan başga da ýakynda yer planetasynyň ähli gawaklaryna hoply anomaliýalaryň ýüze çykýanlygyny hasaba alyp, ýeriň ýadrosynyň adaty bolmadyk ýagdaýda süýşmesi we durnuksuzlaşma we planetanyň aýlanmagynyň birden käbulaşyk tiýdlenmesi we aýlanma okunyň üýtgemi ýaly hadiseler bolup geçýär. Bu ýagdaý magnit meydanyň kritik taýdan goşamagynyň we atipik anomaliýalaryň peýda bolmagynyň, şeýle hem atmosferanyň ýokary gatlaklaryna düzümine üýtgeşmeleriň bolup geçmegi bilen hasam güýçlenýär. Bu hadiseler magma kamerasynyň aşa işçiňleşmegi we ýeriň mantiýa gatlagyna şuň ýer titremeleriniň köpelmegine getirýär. Okeanyň ýyllyk geçirjiligi hem azalýar. Netijede bütün dünýä ummany özünde olmak funksiýasyny we sowatmak funksiýalaryny ýitirdi. Bu aladalanırcı faktorlaryň hemmesi diňe bir zada aňladýar. Planetamyz öz-özüni helak etmek hopasyndadyr we golaýlaşyp gelen betwatçylygyň öňüne almak üçin adamzadyň sanyjy ýyly. Häzirki wagtda planetamyz bütün gün sistemasyndaky her bir planeta hem öz täsirini ýetirýän klimat betwatçylyklarynyň syklyna girýändir. Bütün gün sistemasy bu sykla her 12.000 ýylda bir gezek girýär we her 24.000 ýyldan bu gaýla bu sykl iň ýokary intensivligi eýe bolýanlar. Edil ýerde bolup geçýän üýtgeşmeleri meňdeş özgörüşlükler indi gün sistemasynyň beýleki planetalaryna hem bolup geçýär. Ýagny planetalaryň özünni we geodinamik guruluşygynaky üýtgeşmeler bolup,
Olarda atmosfer anomaliýalarynyň ösüşini synlamak bolýar. Bu bolsa öz gözeginde günülgüminiň ähli planetalaryna ýetýän täsiriniň daşarky kosmik täsir sebäpligini we sykllaryň şol daşarky kosmik täsir bilen baglanşyklygyny aýtmagy mümkinçilik berýär. Ine häzirki döwürde bolup geçýän bu wetwagçylyklar adamzadyň we planetamyzyň ölümine sebäp bolup biljek gaýtalanýan howa wetwagçylyklarynyň nusgasydyr. Egerde biz Mars planetasyna seretsek, ol ýerde hem edil şuňa meňdeş ýygydarlyk bilen planetanyň helakçylykly bala uçranlygyny ýada salarys. Dostlarym, edil şu esas bilen hem şu gün men size ýygylanýaryn. Planetamyz şu wagtda çenli ähli wetwagçylyk sykllaryny ýeňip geçmegi başaranlygyna meň diýär. Şeýle de bolsa, häzirki wagtda ýeriň häzirki sykly ýeňip bilmejekdigine ananmagy esasymyz bar. Ýok bolmak howpy bilen ýüzbe-ýüz bolmagyňyz esas sebäbi antropogen faktordur. Hususan biz adamlar okeanlara garşy uruş alyp baranlygymy sebäp. Gaty köp mikdarda uglevodorod esasly hapalayjy maddalary bilen okean täherledik we okeanyň öz-özüni kadalaşdyrjy ýyllyk geçirjilik kuýbyny bilkaslaýyn bozduk. Bizim özümüz adamlar okeanymyzy artykmyş endogen ýyllygy atmosfera çykarmak kuýbyndan mahrum etdik. Ýagny ony möhüm we aýrylmaz işinden kesdik. Şonuň üçin häzirki wagtda ýeriň çyňlygyny aşy köp weýran ediji endogen energiýasy ýygnanar. Şu ýygnanan energiýa hem boşamaga howlukýar. Çyňlyklarda gruplanan ägirdir energiýanyň boşamagy ýeriň ýüzüne hem de onuň atmosferasyna weýrançylyk netijelere getirer. Bu hadise edil ene ýeriň ýa-da ene topragyň soňky ýürek tutmasy diýip pikir edip bileriz. Şo şakdaky sebeplere görä ýokurdaky netijelere geldim. Men köp ýyllaryň dowamyna howanyň üýtgemegine öwrendim. Ol howa we tebii wetwagçylyklaryň güýçlüligini we olaryň ara baglanşygyny, şeýle hem adam ömrüne ýetirýän ziýanyň gorkunç ösüşini öwrenmeli boldum. Öz şahsy tejribäme daýanyp, bu temanyň syýasy ýa-da döwlet tarapyndan maliýeleşdirilen akademik gurşawyny hiç hili gyzyklygyny döretmejekdigine gaty düşünüp, meniň bu ýöneköý bolmadyk mesele bolan howasym hassa artdy. Wagtyň geçmegi bilen şeýle çylşyrymly we toplumyň bu mesele hemme taraplaryny düşünmek üçin diňe bir geofizika we astrofizika budawyna däl, eýsem başga da bir näçe ýöli ýiteleşdirilen almurlarda hem ýakyn hyzmatdaşlygyň zerurlygy barada netije geldim. Şeýle düşünjäge gelmegim bilen men bu meseleni içgin öwrenmek üçin nä derejede çuňur bilimleriň we çeşmeleriň zerurdygyny tiz baha bermäge mümkinçilik berdi. Gyzga çaýdanymda global howanyň üýtgeme uğruna başarnyp gazanmak üçin ökdük närmenlerden ýürüýte bilim gerekdi. Bu niýetleriniň bardygyna garamazdan köplenç gapmagarşylyk taraplar arkaly maliýeleşdirilmegi sebäpli almy jemgyýet şeýle kyn bolan meseleleri nädip çözmeligi barada mesele gedek gelenni elmi dama agzalykly ýagdaýda. Şoňa görä-de şeýle gözde usuly bilen seredilýän beýle prizma köplenç almy derňegiň talaplaryna laýyk gelmeýär. Şeýle sorawlar çözmäge bil baglanan almy dünýäsi agzalydyr. Hemme zat belli bir dersin dar bolan çägine öwrenilýär. Şolar wagtyň özünde bolsa, ýeriň ähli gabyklarynyň sinkron ýagdaýyndaky anomal durnuksuzlaşmagy we planetamyzyň helak bolmak howpy baradaky meselesini diňe global ders ara çemeleşme arkaly öwrenilip bilinir. Ýeketek soraw, bugun biz nädip beýle maksada ýetip bileriz? Bu soraw uzak wagtlap men jogap tapyp bilmedim. Hastakygy 2022-nji ýyla çenini tapmadym. Soň köpden bäri gözläp garaşan jogabym Washington şäherine geldi. 2022-nji ýylyň noýabr aýynda meni Washingtonyň Milli Metbuat klubunda Akça aýdan 2 blok aralykda ýerleşýän ýerde geçirilen çäre spiker hökmüne çağırdylar. Bu çäre geosiýasy meselelere bagyşlandy we ABŞ-dan we beýleki ýurtlardan belli halkara gatnaşyklarynyň hünärmenleri gatnaşdy. Bu çuwakada beýlek myhmanlar bilen birlikde çykyş eden Döredüjilik Jemgyýeti taslamasynyň ABŞ-daky bölüminiň wekilleri tarapyndan howanyň üýtgemegi baradaky howply hasabatyny ilkinjigede geçdim. Döredüjilik Jemgyýetiniň wekilleri meniň köp ýyllaryň dowamyna gözlewlerimiň we aladalarymyň mowzuwy bolan Inderwise meseleni çözýän manily hasabat berdiler. Ýagny ýerdäki howa wetwagçylyklarynyň ýetkiliginiň, ýygylygynyň we güýjüniň artmagy barada, hemem nämelere garaşmalygy barada we meselen nädip çözmeligi barada düşünüş berdiler. Bu dolu hasabat bolman, diňe bir gyzgaça mazmuny bolsa-da, men gatnaşjylaryň çykyşyna eýýäm ýokary alma ähmiýeti gördüm. Sebäbi geologiýa, klimatologiýa, sismologiýa we beýleki täsir nurlar boýunça
boýunça öz bolşly ilmi maglumatlar öz içine alýardy. Esasanam yer planetasynda bolup geçýän proseslaryň dinamikasyny we onuň kosmosda bolup geçýän sikl proseslary bilen gatnaşygy barada çuňur geofizika taýdan derňelipdi. Bu hakykatdan hem gaty üýtgeşik we ajaýyp maglumat. Men olaryň retorikasy bilen gatyrdyklanym we bu esasanam meniň bu mesele düşünşim bilen laýyk gelýärdi. Ilkinji gezek şunyň ýaly uly gurumly ilmi işiň ünsüme düşenligini we beýlek meseleler bilen bir hatarda ýokary milli howpsuzlyk meseleleriniň hem gozgolanyny meniň hünärimiň çäginde bolanlygy üçin meni gatyrdyklanyrdy we muny bellemek isleýärdim. Bu hasabatyň meniň üçin aýratyn ähmiýeti onuň diňe bir planetamyň ekosistemasynyň işleýişiniň yaramazlaşmagyna we howa kataklizmlarynyň güýçlenmeginiň öňe gidişlik meselesini gozganlygyna bolman, eýsem bu howa hadisalarynyň gutulgusuzlygy we muňa garşy durmagyň ýoluny tapmagyň zerurlygyny taýýardy. Bu maglumatlar meniň ünsüm çekdi we men döredüjülük jemgyýeti bilen hyzmatdaşlyga başladym. Olaryň işlerini, neşirlerini we ilmi bilimlerini öwrenmegimi dowam etdirdim. 2023-nji ýylyň aprelinde men hatda döredüjülük jemgyýeti tarapyndan gurunalan global krisis çykalgy bar atly halkara forumda hormatly myhman hukmyna çykyşam etdim. Bu konferensiýa dünýäniň 150 diline terjime edildi we meni gaty haýran galdyrdy. Mundan başga-da 2 bölümden ibaret bolan uly gowrumly howa hasabatyny serasaplyk bilen gözden geçirdim. Onuň birinji bölümi global krisis halas bolmamyz agzybirlikdedir diýen halkara forumda hödürlenen. İkincisi bolsa meniň çykyş eden konferensiýamda boldy. Bu hasabatyň ýokary ilmi derejede diýip hasaplanmagy, onuň esasyndan geofizika we astronomika prosesleri çuňur we düýpli seljermeleriň bolanyny üçin şeýle hem planetamyň özenine, ummanyna, atmosferada, ýakyn yer we kosmosda bolup geçýän üýtgeşmeleriň kanuny laýyklylygyny düşünýärdi sebeplidir. Bu dersara çemeleşme menne uly täsir galdyrdy we bu meniň üçin gaty gymmatly. Hasabatdaky çuňur işlenen maglumatlar, köp sanly ilmi çeşmeleriň ulanylmagy, argumentlary tasyklayan ýygyderlik logikasy bilen hödürlenen, şeýle hasabatyň döredilmegi alyp baralan ägir tuly halkara ihlaslary barada habar berýändir. Bir gynanyrjy zat bolsa hasabatyň ilmi dille däl, eýsem umumy jemgyýetçilik diline, ýagny halkyň düşünmegi üçin uýgunlaşdyrylan ýöneňki dille hödürlenenligi. Bu hasabatyň iň möhüm tarapy dersara alymlar topar tarapyndan serasaplyk bilen taýýarlanan howanyň betwaçylyklarynyň ösüşiniň matematik modeli bolupdyr. Bu modele görä 2036-njy ýyla çenli Mariana çukur sewitine ägir tuly magmanyň ýarylmagy we onuň ýygyny ýydarlap geljek. Ýoşum manna boljak güýçli suwurgusy, ýagny gidrowdar netijesinde planetamyzyň atmosferasyny ýitirmek ahtimallygy gaty ýokardyr. Munyň netijesinde planetamyz Marsa meňdeş jansy jisme öwrüler. Şeýle hem geljekki 7 ýylyň içinde atmosferada we ummanlarda aşy gyzgynlygyň ýokarlanmagy, seismiki we vulkan işçiňliginiň ýokarlanmagy, tupan we tayfun güýjüniň planetamyzda ýokarlanmagy sebäpli ýerde ýaşaýyşyň çydap bolmajak derejeye ýetjekdi barada sözleri meni gaty gyzyklandyrdy. Köpçüligi elýeterli maglumatlara esaslanýan özbaşda grafiklary gurdum we bu matematik modeli öwrendim we synagdan geçirdim. Alymlar tarapyndan aýdylan klimat betwaçylyklarynyň hakyky gerimi, şeýle hem hasaplamalary we olar tarapyndan işlenip düzülen matematik model bilen baglanşykly gelen netijelerimiň olaryň sözlerine gawat gelýändigini we olaryň sözleriniň dogrudygyny gördüm. Olaryň gelen netijeleri doly ygtybarly bolup, anamdar we her kimiň barlap biljek açyk şeşmelerine maglumatlaryna esaslanýandyr. Meni iň haýran galdyrýan zat forumda berilen maglumatlaryň diňe açyk çeşmelerden alınmagy we olar ilkinji bolup bu maglumatlaryň esasyndan netijeleri ýygnap, teljerip we netije çykaran adamlar bolanyny. Men helizem olardan başga hiç kim bu işi ýerine ýetirmedigine gaty geň alýardy. Jedelsiz tutnamalar ýerdäki betwaçylyklaryň çalt ösýänligini we 13 ýylyň içinde planetamyzda ýaşaýyşyň galmajakdygyny, bu gynansak-da bu ukwalyň tutuş adamlar tarapyndan paýlaşyljakdygyny görkezýär. Bu maglumatlar gaty biňjalykly döretýär we asliýetinde şu gün size ýüzlenmegimiň sebäbi hem şu şularda bolupdyr. Beýannamamyň düýbüne girmeden ozal, iň möhüm we uly ähmiýeti eýe bolan bir wajyp meseleni belläsim gelýär.
Aşağıdaki sorağı ünsüňizi çekmek isleýärin. Hususan döredijilik jemgyýetiniň gatnaşjylar tarapyndan planetanyň howa landşaftynyň üýtgemeginiň aşy takyk we uly gowrumly suratna, şeýle hem islenlik bir häzirki zaman universitetleriniň we döwletleriniň mümkinçiliklerinden ýokary bolan terjermeleriniň çyňlygynyň we takyklygynyň artykmaçlygyna göz ýetireninden soňra logika soraw ýüze çykýar. Häzirki zaman ilminiň hem eýe bolmadyk beýle düýpli we giňişleýän bilimlerini ýöneköý meýletinçiler topary nireden allarka. Bu meseleni öwrenmek bilen içkin gyzyklanyp, döredijilik jemgyýeti taslamasyna gatnaşjylarynyň arasynda beýleki uramalar bilen birlikde Alatra atly halkara jemgyýetçilik hereketiniň hem bardygyny gördüm. Bu Alatranyň meýletinçileri hem döredijilik jemgyýeti taslamasynyň işçen gatnaşjylardygyny düşündim. Men Alatranyň işlerini we neşirlerini öwrenmäge çümüp, onu içkin öwrenip başladym. 2014-nji ýyldan bäri Alatranyň howanyň betwaçylygynyň gutulgysyz ýokarlanmagy we onuň çykl görnüşde geçýänini gozganlygyny gördüm. Şeýle de bolsa, meniň bilişime görä, döredijilik jemgyýeti taslamasy resmi taýdan diňe 2019-njy ýylda işläp başlady. Şeýlelik bilen Alatranyň meýletinçileriniň alyp baran işleri döredijilik jemgyýeti taslamasy üçin düýpli ilmi esaslaryň çeşmesi bolup hyzmat edenligini anyk düşündim. Şonuň üçin Alatranyň ilmi bilimleriniň dowam etdirilýän we köpçüligi ýetirilýän ýeri döredijilik jemgyýeti taslamasynyň giňişligine bolup dur diýen netijäge geldim. Bundan başga-da Alatra hereketiniň wekillerine bolan bilimleriň mukdary bilen deňeşdirilenine taslamada köpçüligi ýetirilen ilmi maglumatlary icebergiň ucuna deňep bolýar, ýagny ol gatkyçyjykdyr. Elbetde Alatranyň eýe bolan beýle bilimleriniň gelip çykyşy menne uly bilgisi geljiligi öğretdi. Bu meseleni içkin öwrenip, bu halkara hereketiň resmi hasaba alınmadyndan has öň onlarça ýyllap alimlaryň dersara jemgyýetiniň eýýän bilelikde işlänigine düşündim. Bu bileleşige durly alimlaryň hünärmenleri, fizikler, geofizikler, geologlar, tarihçiler, arheologlar, neurofizikler, hatta siyasi alimleri, dini öwrenýän alimler, psikologlar, psikiatrlar we beýleki köp sanly dersler boýunça hünärmenler giripdi. Bu alimler dünýäniň durly ilmi edaralaryna we barlahanylaryna işleýärdiler. Olary birleşdiren zat olaryň bilime çyn ýürekden bolan teşnedikleri. Şeýle de bolsa akademik jemgyýetiň senzurasy bilen basyşy sebäpli köplenç ilmi işlerine iň möhüm meseleleriň köpsini çyňyr öwrenmäge mümkinçilik tapmadylar. Şonuň üçin olar taryhymyzy, planetamyzy we umumyň jemgyýetimizi öwrenmek üçin dersara tejribe toplap, garşy ýagdaýda işe başladylar. Ilmi dünýä tarapyndan gadagan edilen ýa-da garşy alynmaýan iş teoriýalaryny özlerini çäklendirmediler we erkinlik bilen işlediler. Bu halkara alimler jemgyýetiniň wekilleri tebigatyň we giňişligiň durly taraplaryny öwrenmek bilen meşgullandylar. Bu köp sanly ilmi uğurlarda gözle geçirdiler. Mysal üçin, onuq bölejik fizikasy, kwantum fizika, ýadro fizikasy, astrofizika, klimatologiýa, paleoklimatologiýa, arheologiýa, geologiýa, geofizika, glatsiologiýa, şeýle hem gerontologiýa, biofizika, sitologiýa we hatta tarih, lingwistika, dini gözlegler, psikofisiologiýa ýaly urlarda we başga-da köp ilmi urlardadylar. Gözlegleriň dowabyna bu alimler topary siklik kosmik faktorlaryň täsiri bilen ýakyn baglanşyklykları anyklap, ýer ýüzünde bolup geçýän çuňur we ýydyna dolan bolmajak üýtgeşmeleri ýüze çykardylar. Hususan häzirki zaman alimler tarapyndan öwrenilmän galan her 12.000 ýylla bir gezek ýeriň ýadrosyna täsir etýän kosmik täsiriň aýratyn görnüşini ýüze çykardylar. Şeýle hem planetadaky geologiki we howa deňawramlygyň bozulmagyna şolaryň sebäp bolýanlygyna göz ýetirdiler. Bu täsir ýer titremesiniň, vulkanyň atylmasy, tsunami, tufan, suw joşmasynyň, guroklyk we beýleki katastrofik hadisalaryň sanynyň we güýjüniň köpelmegine sebäp bolup, ýeriň özenini durnuksuzlaşdyrýandyr. Ýakyn geljekde bu etwatçylyklaryň şeýle bir uly derejäge ýetip infrastrukturanyň weýran bolmagyna, adamlaryň köpçülikleriniň ölmegine we tutuş adamlar sivilizasiýasynyň ýok bolmagyna sebäp boljakdygyny çakladylar. Elbette bu jemgyýete giren alimler bu hakykaty adamlardan gizläp bilmejekdiklerini düşündiler. Bu adamlar bu barada duýdurmak üçin howsala jaňlaryny kakmalygyny düşündiler.
Şeýle de bolsa özlerini we gözleglerini açyşan yglan edip bilmejekdiklerine gowy düşünýärdiler. Bu diňe bir olaryň durmuşy we kärler üçin hoply bolman iň esasy zat resmileşdirilen almy bilen açyşan garşy çyksalar işlerini ýitirjekdiklerine, şonuň üçin açyşlaryny has giňişlerini öwrenmek üçin zerur laboratoriýalara we enjamlara girip bilmejekdiklerini bilýärdiler. Sistemanyň içinden nähil işleýän öňüne düşünüp hakykaty aýtsalar, status quo'nu goramak we hakykaty halkdan gizlemek isleýän güýçler tarapyndan özlerine azar beriljekdigine we haýbat atyljakdygyny düşünýärdiler. Şonuň üçin bu alymlar işlerini tapgyrlaýyn dowam etmek kararyna geldiler. Ilki bilen maglumat alşmak we hereketlerini utgaşdyrmak üçin platforma bolan Lagoda atly bir gurama döretdiler. Şeýle hem aradaçyl adamlaryň kömegi bilen bu ilmi maglumatlar halka ýetirmegiň ýoluny tapmak kararyna geldiler. Soňra bir kitabyň adyny göterýän Alatra atly halkara jemgyýetçilik hereketini gurnandylar. Şeýlelik bilen bu halkara alymlar topary türli ýurtlardan we türli hünärlerden bolan ýöneköý adamlaryň arasynda almy gözlegler we planetany halas etmek bilen gyzyklanýan ýöneköý adamlardan gollaw tapdylar. Alatra alymlary we dünýädäki türli hünärleri birleşdirýän platforma öwrüldi. Inne alymlar işlerini taşlamadan we ýokardaky görkezmelere garaşsyz ýagdaýda hakyky ilim bilen meşgullanyp bilmek mümkinçilikler boldy. Adamlar bolsa öz gezeginde howanyň üýtgemegi we kataklizmler baradaky maglumatlary internetiň, sosial öňlaryň, videolaryň, kitaplaryň, leksiýalaryň we bilim beýlik görnüşlerini bilen işçiň ýaýradyp başladylar. Şeýle hem bu alymlaryň öňe süren çaklamalaryny tasdiklaýan amal eksperimentleri we gözegçilikleri geçirip başladylar. Alatra alymlary öz işlerini dürli ilmi dersleriň usullaryny ulanýarlar. Ol alymlar lingwistika, arheologiýa, astronomiýa, geologiýa, poliklimatologiýa we başgalardyr. Dünýäniň dürli künjekleriniň köp sanly maglumat we material çeşmelerini ýygnaýarlar we umumy ýygdarlygy we urlar kesipleýärler. Bar bolan teoriýalara tankydy baha berýärler we alternativ iş hipotezalarını öňe sürýärler. Tejribelerini we bilimlerini bütün adamzadyň hyzmatyna gonyp durýarlar. Şeýle ünfil çemeleşilen işleri menne uly täsir galdyranlygyny boýna almaly. Öz ilmi işimde haýsy gurda işlän bolsam hem tapawdy ýok. Bölejiklerin fizikasy bolsun, ýa-da vulkan hadisalarynyň kanunlary bolsun, her derste içgin aralaşmagy finansiýardym. Alatra hem şuňa meňdeş çemeleşmäň ulanýar. Şeýle hem Alatra alymlarynyň dini öwrenmäge bolan aýratyn çemeleşmelerini belläsmeliýär. Hakykatdan hem dinleri ilmi nukta nazar tarapyndan tankytlap öwrenýän ýeketäk topardyr bular. Dine ilkinji nowatda taryh hukmyna garaýarlar. Bu alymlar hukmyny biziň hemişe üns bermeýän ýa-da ýüzlegi geçýän bir zadymyzdyr. Ine bu da biziň ýalňyşlygymyz. Alatra diniň taglymat, jemgyýetçilik, psihologik taraplaryna, şeýle hem dürli dünýä dinleriniň taryhyny, felsepelerini, simbolizmini we etikasyny öwrenýär. Siýasatyň, ykdysadyýetiň we asan adamyň gyzyklanmasy sebäpli dinlerde bolup geçen manipulasiýalary we ýoýulmalary öwrenýär. Bularyň hemmesi dinlerdäki peýgamberler diýip atlanylýan adamlar tarapyndan bize wesiýet edilişi ýaly bütewi, hopsuz we asuda dünýäde näme üçin biziň bu wagt ýaşamaýanlygymyzy düşünmek üçin üç gün öwrenilýänler. Aslında peýgamberler kimler bolupdyr? Peýgamberler ahlakly we edep terbiýeli hereketleriň esaslaryny öwredip, agzybir, hopsuz we asuda jemgyýetiniň gymmatlyklaryny halka getiren iň paýhasly adamlardyr. Şeýle hem peýgamberler howanyň kataklizmlarynyň sikli tebigaty bolup, olaryň nähil netijelere getirjekdigi barada duýduruş berdiler. Aslında Alatranyň aýdýan zatlary hem şulardyr. Emma paradoks bolup galýanda dünýädäki adamlaryň köpsiniň gynansak-da Alatra tarapyndan hödürlenýän we ulanylýan ilmi maglumatlaryň dolu çyňlygyny düşünip bilmeýänlikligi bilen baglanşyklydyr. Hatda şunça ýyl bäri biziň öňümizde ýatan hakyky ilmi hazynany diňe asanca adamlaryň düşünip biljekdigini hem aýdasyn elýär. Käbirler gat aňsatlyk bilen Alatrany bu din, bu birdelige diýip attakýarlar. Emma Alatrada hiç ýyly din ýok. Ol ýerde ilim we hakykat bar.
Alatran dinip atlanıryanlar ya bilimsiz adamlar ya da hakikati düşünüp bilmeyen adamlardır. Yani olar öz öňünde doğru hakikati görüp bilen oklar. Alatranın ähli adamda üçin ähmiýetini we gymmatlygyny düşünüp bilmeýärler. Emma hakykatda Alatra ılımdır, bilimlerin ensiklopediyasıdır. Ähli adamlaryň janyny halas etmegi umum maksady hökmünde goýup, ähli ılımlary dersara baglanşykda birleşdiren iň düýpli we uğur tapıcı gromadyr. Alatranyň häzirki wagtda bu dünýäni dolanyrýan we kölegelerde hereket edýän käbir ýokary hökümet gromasy tarapyndan, ýagny hiç bir döwlete degişli bolmadyk, emma ähli döwletleriň üstünden höküm sürýän şol groma tarapyndan basyş we zulümlere sezewar bolýanyny men dol düşünýärin. Elbette müňlerçe ýyl bäri bu dünýäniň binagarlary diýip atlanyrýan, bu dünýäni dolanyrýan gadymy gromanyň bardygyny men bilýärin. Alatra özüniň düýpli gözlegleri bilen şol gromanyň schemalaryny we melnamalaryny açýar we şonuň üçin hem bu gromanyň dünýä dolanýarynyň gowy işleýän ulgamyna oňoýsuzlyk döredýäniň sebäpli hüjümleriň we garçylyklaryň obýektine öwrüldi. Ýöne bugun bu mesele biziň temamyz däl. Hasawatymyň iň möhüm nokadyna geçesim gelýär. Häzirki wagtda Alatranyň howanyň üýtgemi we kataklizmlaryň katastrofik ösüşi barada bilimi diňe bermeniň üçin näl eýsem tutuş adamlar üçin iň uly gyzyklanma döredýän tarap bolup dur. Munyň bilen birlikde olarda taryhymyzda adamlar üçin hakykatdan hem iň biňjelik edýän kynçylygyny edip ýeňip geçmegimiz baradaky bilim bar. Bu bilim geljekde howanyň üýtgemeginiň ssenariýalaryny we bu üýtgeşmeleriň planetadaky ýaşaýyş üçin netijelerini çaklamagy we olary öňünden görmäge mümkinçilik berýän ýer we daşky giňişligi dolanyrýan kanunlara çuňur düşünmäge esaslanýandyr. Bu bilim global klimat howpasynyň adamlary halas etmek üçin hakyky çözgüdi hödürleýär. Biz planetamyzy we geljegimizi gorap saklamak isleýän bolsak, onda bu bilimleri ätgermeşlik edip ýa-da ret edip bilmeriz. Inni bolsa Alatra hakynda öwrenen zatlaryny belläp we şol dünýäniň binagarlarynyň ýagny gizlin kölegedäki gromanyň göz astyndan gaçyp işlemeli bolan, uzak wagtlap halkdan gizlenmeli bolan we iň esasat gizlinlikde hereket eden halkara ylmy jemgyýetiň işleriniň üstüne ýene bir gezek durup geçesim gelýär. Bulmy topara 1996-njy ýyldan bäri howanyň we planetadaky geodinamik üýtgeşmeleriň dersary gözlegine gatnaşan köp sany alymlar girýär. Edil şol ýylda hem ýeriň özünni ilkinji çynnaky üýtgeşmeler başlapdy we bu magnit meýdanynaky üýtgeşmeler we planetanyň geofiziki parametrinaky özgerişlikler esasynda ýüze çykaryldy. Bu alymlar toparynyň wekilleri ekspedisiýalary gurnadylar we bu özünlerini özleşdirdiler. Meýdan, laboratoriýa we hemra gözleglerini geçirdiler. Olar spektral we gravimetrik derňe maglumatlary, seismik topografiýa maglumatlary, geochronologiýa we buzyň kimik düzümini öwrendiler. Olar suwuň izotopik düzümini, vulkan gazlarynyň konsentrasiýasyny, ummanyň ýeriniň we düýbüniň temperaturasyny, seismik işçiňligi, güneş işçiňligini we howa täsir edýän beýleki faktorlaryny seljerdiler. Geodinamik modellerleme işlerini amal aşyrdylar. Olar diňe bir geologiki we paleoklimatik maglumatlar däl, eýsem meniň pikirimçe deň derejede möhüm bolan başga-da taryhy, arheologiki, mifologik we dini maglumatlary analiz edildiler. Alimler taryhy we empirik taýdan alan maglumatlaryny gözeňde tutup, älemimiziň bütöw suratyny edil puzzle bölejiklerini birleşdiren ýaly dikeltdiler. Alatranyň gözlegçileri häzirki düşünjämizden has ýokary ylmy bilimleriň we açyşlaryň çyňlygyny görkezdiler. Şu ýyzlenmämde men olaryň ösen okuýplygyna güwä geçýän käbir maglumatlary paýlaşasym gelýär. Size bir misal getireyin. 10 ýyl mundan ozal olar öz açyşlaryny neşir etdiler. Bu şoňa görä ýeriň özünden endogen neutrinlarynyň akymynyň köpelmegi seismik işçiňligiň habar berjisidigini aýtdylar. Bu açyş gözlegçileriň özleri tarapyndan işlenip düzülen göçme neutrino detektorlaryny ulanmaklar arkaly geçirilen meýdan gözlegleriniň esasyna tapyldy. Yeri gelenini aýtsak, häzirki zaman uly neutrin observatoriýalarymyz uly binalaryň we barlahanaryň işlemegini talap edýär. Emma onuň bilen deňeşdirilenine bu göçme detektory bir adamyň ýeki özi götürüp alyp biljek. Ýaňy ýakynna häzirki zaman almamyz käbir sebäplerde neutrin akymynyň köpelýänligini we onuň ýer titremesiniň üstümizde awanýanlygynyň habarçysydygyny tasdikladiler. Alatra alymlary dünýäniň ähli ylmy jemgyýetlerinden onlarça ýyl öňde barýarlar.
Olaryň has öňgelen netijesine biz bir näçe ýyl geçenden soň düşündik. Olaryň ylmat işlerde gazanan üstünlikleri biziň ylmy gözleglerimizden has ýokarydyr. Mundan başga-da alatra alimlary 10 ýyl mundan ozal klimat bozgunlarynyň sanynyň köpeljekdigini we bu meseleniň gysgaly ünsü talap edýändigi barada duýdurdylar. Howa betbaçylygy sebäpli köpçüliklerin migrasiýanyň boljakdygy barada duýduruş berdiler. Şol wagtlar olary hiç kim diňlemedi. Inne bolsa bu tema barada ähli köpçüliklerin habar beriş terişdelerine gürleşilýär. Emma welin öňden bu meseleniň çynna kaýdygyna düşünmedik we elbetde alatranyň duýduruşlaryna gulak asmadyk. Ýöne planetadaky ýaşaş üçin iň hoply döwre girýän wagtymyz geldi. Inni hakyky bilimler äsgermezçilik etmäge hakymyz ýok. Öň belläp geçişmýäli alatra alimlary ýeriň ýadrosyna anomali ütgemeleriň we häzirki wagtda betbaçylyklaryň sanynyň köpelmeginiň sebäbini dersara we bitarap çemeleşmegiň netijesinde ýüze çykardylar. Bu ýagdaý planetamyzda her 12.000 ýyldan bir gezek bolup geçýär we her 24.000 ýyldan bir gezek has güýçli bolýar. Olar bu siklik hadisany gadymy Grek mifologiýasyndan bolan rehimsiz haýwan Cerberus'un ady bilen atlanyrdylar. Bar bolan hasaplamalara görä bu sikli biz 2024-nji ýylda doly gireriz. Emma hakykatda eýäm häzirki wagtda biz dünýäniň çöküp başlanýyny görýäris. Hatda häzirim kataklizmlaryň güýjüniň we ýygylygynyň ösüşi öňkü sikllardan bolşundan has çalt bolup geçýändigini bilýäris. Gelin meselem hökmüne diňe 2023-nji ýylyň iýul aýyna Hytaýda bolup geçen wakalara seredeliň. Hytaýyň adatdan naşar ýagdaýlar ministrliginiň habaryna görä, suw joşmalary, süýşmeler, gurokçuluk we tornado Hytaýyň 27 welaýatynyňky awtonom sewtleriniňki we hakimlikleriniňki ýaşaýan ilatyň 16 million sanyna täsir etdi. Ol adamlardan 703.000 adam evakuasiýa edildi. Bundan başga-da awgust aýynyň başyndan bäri Pekinnäki bolup geçýän suw joşmasyna 133.000 adam ejir çekdi. Beýle suw joşmasy iň soňky gezek Hytaýyň taryhyna 140 ýyl mundan ozal bolup geçipdi. 6 awgustda 126 sanly öýüň ýykylmagyna sebäp bolan 5,5 ballyk ullukdaky ýer titremesiň bolup geçdi. Diňe bir näçe günüň içinde Hytaý uly ýetkiler çekdi we ol ýetkiler gün geçdigiçe milliardlarça dollar artar. Hytaý jemi çerki önüm boýunça dünýäde ikinji ýerde durýar we innovasiýa we tehnologiýa boýunça öňde barjy döwletdir. Şeýle-de bolsa Hytaýyň geografik ýerleşýän ýeri, ony suw joşmalary, gurokçuluk, ýer titremeleri we tsunami ýaly dürli tebigi betbaçylyklara sebäp edýär. Uly takyklyk bilen howa betbaçylygynyň ösüşiniň we ýygylygynyň ýokarlanmagy sebäpli Hytaýyň tutuş dünýä bilen eleşi üçin garaşylmadyk netijelere getirip biljek ykdysady krizisiniň basagasynda durýanlygyny öňe sürmek bolýar. Egerde Hytaýyň ykdysadyýety we senagaty çökse, onda dünýä sewdasy we önümçiligi hem çynnakay kynçylyklar başyndan geçirer. Ilatyň köpçüliklerini göçmegi, epidemiýa we açlyk bilen baglanşykly gumanitar betbaçylyklar hem bolup biler. Alatra mundan hasdyň Hytaýyň edil palçyk ayakly kolososiýaly howanyň betbaçylyklar sebäpli ýakyn wagtda ýok ediljekdigini duýduran noklaryny aýtmak möhümdir. Şeýle hem Hytaýda durmuş üçin diňe iksanly kiçijik sebetiň galjakdygyny duýdurdylar. Engen tarapy bolsa, häzirki döwürde şol iksanly provinsiýa hiç hili infrastruktura ýa-da senagat ösmeýän ýerler bolupdyr. Mundan başga-da bu iki sebit şeýle bir kiçijik bolýan, önümçilik kuwatyny göçürmege aňyrda dursun. Bu ýere ilatyň azyndan bir bölegini hem yerleşdirip bolmaýar. Mundan başga-da ýakyn günler esasan Birleşen Arap Emirlikleri alatra alimlarynyň pikirçe howa betbaçylygynyň ýygylygynyň we intensivliginiň düýpöter ýokarlanjak sebitlerinden biridir. Alatra alimlary bu sebitdäki betbaçylyklaryň köpeljekdigi barada takyk çaklamalar bilen çäklenmän Birleşen Arap Emirlikleriniň tutuş çäginiň ýakyn wagtda çöllige öwriljekdigini duýdurdylar. Häzirki zaman gözewçilikleri olaryň çaklamalaryny tasdiklaýar. Bu sebitdäki betbaçylyklar ýyl saýyn güýçlenýär
Bu bolsa diňe bir başlangyjy. Alatra alimleri eýen bütün dünýäde ösýän we planetamyzy we durmuşymyzy weýran edýän howa wetwaçylyklarynyň dinamikasyny çakladylar. Şeýle de bolsa ýakyn geljek üçin olaryň çaklamalary hasam aladalandyrdy. Meniň maksadym sizi gorkuzmak däl, eýsem özümiň göz ýetiren hakykatlarym hakynda size habar vermekdigini aýtmak isleýärin. Alatranyň maglumatlary, ilmi gözlegleri we çaklamalaryny hut özüm öwrendim we olaryň çyňlygy we yerlikligi meni gat haýran galdyrdy. Ene şu barada bir pikirlenip görüň. Almy jemgyýet düşünmesi gaty kyn bir ury bolan kwantum mehanikasyna düşünmäge synanşýan bolsa, onda alatra alimleri kwant derejesiniň çäginden geçýän meseleler bilen baglanşykly sorawlary köpden bäri eýäm öwrenýärler. Ene hut şu meseleni hem öwrenmegiň zerurdygy, planetamyzyň özüne daşarky kosmik täsir bilen bagly problemany çözmegimiz üçin gysgaly bolup duranlar. Munyň üçin bolsa, ähli resurslarymyzy jemlemegimiz we ähli mümkinçiliklerimizi birleşdirmegimiz gerekdir. Biz adamzat hökmünde 10 ýyl mundan ozal wagtymyz köp bolan wagty alatranyň duýdurşlaryna gulak asmadyk. Häzir şol duýdurşy eşitmesek, onu adamzat üçin gaty aýlygynç we ölüm howply ýalňyşlyk bolar. Dünýä ykdysadyýetiniň we klimatyň häzirki ýagdaýy ähli gyzyklanýan taraplardan gysgaly we utgaşdyrylan çäreler talap edýär. Iqtisadi çökünlük we howanyň ütkemi bilen baglanşykly krizisi ýeňip geçmek üçin haýsy strategiýalar ulanmaly? Diňe bir ýyl uzak ýaşamak üçin dik fermaly gaçywatalga şäherler gurmagyň manysy näme? Egerde olaram ahyr soň ýok boljak bolsa, ýa-da meseleni dünýä derejesinde global görnüşde çözmek zerurmy? Käbir alimler we syýasatçylar adamlaryň howsala düşmedlikleri üçin we jemgyýeti durnuksuzlaşdyrmalyk üçin ýagdaýyň çynnakydygy barada maglumatlaryň ýaýradylmaly däldigini ýalar. Şeýle de bolsa, bu çemeleşme gaty howply bolup biler. Sebäbi meseleniň netijeli çözgütlerini gözlemäge päsgelçilikdir edýär. Muny lukmana gitmekden ýüze urýan, hasanyň öz-özünden keseliniň bejerilmegine umyd edýän ýagdaýyna meňdedip bolýar. Bu ýagdaýda näseň ölüm howpy epesli ýokarlanýandyr. Şonuň üçin adamzady global betwaçylykdan halas etmek üçin iň amatly strategiýany saýlamak üçin ähli gyzyklanýan taraplaryň arasynda açyk we obyektiv gepleşik geçirilmekligi zerurdur. Şeýle de bolsa, klimat meselesini çözmek üçin dünýä jemgyýetçiligi näme edýär? Kataklizmlaryň 12.000 ýyllyk döwrüne öwezini dolmagy mehanizmi bolan CO2-niň ýokarlanmagyna garşy görüşmek üçin henizem pul ýygnaýarlar. Okeanyň gyzmagy netijesinde CO2 bölünip çykýar. Ýer tegolagynyň içindäki ýyllygyň ýokarlanmagynyň inni kelçek tebigi tapgyry vulkanlaryň işlemegidir. Bu tebigi bir proses bolup dur. Bu näme üçin beýle? Sebäbi planetamyz mümkin bolýuçy CO2 konsentrasiýasyny artdyrar. Häzirki wagtda planetamyzda köp CO2 gerek, onu azaltmak gerek gäl. CO2 konsentrasiýasynyň ýokarlanmagy her gadak sykl bolan wagtyda çykýar. Bu netije alatra alimlarynyň gözlegleri esasynda gelindi we olar bu düzenlerini içgin we adalatly öwrenip bu barada uzak wagtdan bäri açyçan aýdýarlar. Bu öwrün dolmak mehanizmi nähili bolup geçýär. Ilki bilen okeanyň bu gormagy atmosferany suw molekulalary bilen doldurýar. Soň bolsa okean atmosferanyň orta gatlaklaryna daşarky radiasiýadan goraw döredýän we planetada ýaşaýyşy halas etmäge mümkinçilik berýän CO2 çykarýar. Ýeriň geologik işçiligini uzak möhletlerini gözegçilik etmek netijesinde bu ýygdarlyk ýa çykarly. 12.000 we 24.000 ýyllyk syklla durly vulkanlaryň atylmagynyň sany we güýji we hatda stratovulkanlary atylmagy hem ýokarlanýar. Bu goraw üçin atmosferadaky CO2-niň derejesini ýokarlandyrmak üçin planetanyň tebigi taýdan öz-özüni kadalaşdyrmak mehanizminiň bir bölegidir. Geçmişde hem okean öwezini dolmak meselesinde möhüm rol oýnapdy. Ýeriň içegelerinden endogen ýyllygy atmosfera çykarly we şeýlelik bilen magmany sogatmaga kömek berdi. Okean aşaky atmosferada ýeterli kislorodun emele gelmegine goşant goşup ýaşaýyş üçin şert öredýär. Şolar wagtyň özünde ýokarky atmosfera CO2-ni göýberýän vulkanlar ýeri kosmik radiasiýasynyň goraýan galkan täsirinde öredýär. Şeýle de bolsa adamlar öz amallarymyz bilen ummany plasmassa we uglevodorodlar bilen hapalap onuň öwezini dolmak mehanizmine päsgel berdik. Netijede ummanyň esasy wezipesi bolan
magman soğutmak vazifesini yerine getirmegini besetti. Bu hakykatdan hem aladalanırjy, sebäbi öňkü sikl kataklizmlary bolan wagtynda hut okean planetadaky ýaşaýşy taklamaga kömek beripdi. Ýöne biz özümizi bu garawdan mahrum etdik we 24.000 ýyllyk betwaçylyk siklini hasam agyrlaşdyrdyk. Şeýlelik bilen bugun kosmik täsir sebäpli ummanyny we atmosferasyny ýitiren Marsyň kwalny gaýtalama kopy bilen ýüzbeýiz bolup durdy. Bir neçe ýyl bundan ozal Alatr alymlary bularyň hemmesini bize ýetirmäge synaşdylar. Ummanyň katastrofik ýagdaýy we onuň planetamyzyň geljegindäki esas roly barada aýdyp, entek bu wagtda aýdyň we dol düşünjämiz bolmadyk döwrüne bizi duýdurmaga synaşdylar. Emma Alatr alymlaryny biz eşitmedik. Sebäbi biziň pikirimizçe okean bilen hemme zat ýer berdi. Hawa ol wagtlar şeýledi. Emma bugun biz düýbünden başga bir ýagdaý görýäris. Häzirki wagtda açyk ılımy çeşmelerde ummanyň ýokarky wagtlaklaryna epesli energiýa toplanýanlygyny ara alyp maslahatlaşylýar. Şeýle-de bolsa Alatr alymlarynyň köpden bäri aýdýan zatlar hakynda dymýalar, ýagny ummanyň aşaky wagtlaklaryna has köp energiýa toplanýanlygyny we bu ýyllylygyň okeana toplanmagy atmosferamyza zyanyn täsir edýänligini aýtmaýarlar. Munyň netijelerini bize ýan bugun görýärdi. Okeana toplanýan energiýa diýsen kopludur. Energiýa bir ýerde saklanýan bolsa, onu ol ýürügüç tebii taýdan göýberilmeli. Edil häzir hereket etmesek, onu bu biziň üçin betwagtçylyk bolar. Iň möhüm meseleni çözmek üçin köpçüliklerin tagallalarymyzy birleşdirmäge henizem mümkinçiligimiziň bardygy üçin adamzat Alatranyň öňünde bergililer. Planetamyzy halas etmek üçin henizem wagtymyz bar. Şeýle-de bolsa hereketlerimizi gijikdirsek, betwagtçylygyň başymyza düşmeginden gaçyp gutulyp bilmerdi. Häzirki wagtda planetamyza görleşdirilmedik betwagtçylyk hop awanýar. Öğrenmeküm we gymmatly bir faktory bolmadyk bolsa, bu ýagdaý umytsyz görnerdi. Olam Alatra bolupdur. 10 ýyldan gowrak ozal Alatranyň wekilleri planetany bu tutşa adamzady hop asyna salýan bu howanyň hopy barada açaçan duýduruş berip başladylar. We olar hakyky çözgüt hem hödürlediler. Emma biz olar diňledikmi? Ýok. Ylmy jemgyýet olar diňledimi? Ýok. Biz alymlar başga birini diňlemekden özümizi gatakylly diýip hasaplaýarys. Özüm hem şeýledim meniň. Men diňe öz maglumatlaryma, öz hasaplamalarıma we öz suwutnamalaryma ynanýardym. Indi bolsa özümiň hem Alatr tarapyndan berilen maglumatlaryň hemmesini üns bilen barlap, howanyň betwagtçylygynyň ösüşine geometrik ösüş barada habar berýän matematik modelini barladym. Bu gynansaňam munyň dogrudygyny ynanýaryn. Men Egon Çalakyan, şu gün merkeze aňto gurlugy we beýleki ýürüýte hyzmatlar tarapyndan ulanylýan maglumatlaryň ygtybarlygyny seljermegiň usuliýetini ösdürmäge gatnaşan adam hökmüne bu matematik modeli üns bilen öwrendim. Onuň takykdygyny we dinamikany we urlaryny anyk görkezýänligini tasdiklamak üçin ýeterli hünär tejribem we başarnygym bar. Hawa bu howeslenirji tendensiýa däl, ýöne bu onu hakykatdan daşlaşdyrmaýar. İslendiň alym köpçülik üçin açyk maglumatlar ulan hasaplamalarını ýerine ýetirip bular öz üçin barlap biler. Bu matematik model gürrüňsiz hakykatdyr. Häzirki zaman adamzadyň halas bolmak üçin çalt we güýçli çäreler görülmek üçin 10 ýyllanam az wagt galanlygam hakykatdyr. Belki de Alatranyň ýygydan gaýtalan ýaly görünýänlerin, emma bu olaryň geljegimize goşan-goşandynyň ähmiýetine we gymmatlygyna dol düşünüp bilmeýänligine sebäpli şeýledir. Ozallan biz Alatranyň wekilleriniň aýdýanlaryny dinlän bolsak, onda şüphesiz bugun bu global meseleni çözmek üçin has köp mümkinçiligimiz bolardy. Bu gynansak-da klimat betwagtçylygynyň öňüni dolup bolmajak köp sanly adamlaryň janyny almasyndan öňüni alardyk. Alatrany öňden eşiten bolsak, onu köp adamlaryň ölüminiň öňüni alyp bilerdik. Ýöne biz olary eşitmedik, dinlemedik. Hawa Alatranyň bilimleriniň şeýle göwrümli we çyňdygyna dol düşünýäryn we oňa diňe asan adamlaryň düşünüp biljegine de göz ýetirýäryn. Ýöne bu bilimleri düşünüp bilýänleriň üstüne bu gymmatlyklary başgalara ýetirmek jogapgarçyligi ýüklenýänler. Meniň özüm olaryň gymmatlyklaryny düşündüm we şonuň üçin hem häzir Alatra bilimleriniň ähmiýeti barada siziň öňüňize çykyş edýäryn. Washingtonda döredicilik jemgyýetiniň
Türkiýanyň wekilleri bilen duşmadyk bolsam, belki muny özüm hem görmezdim. Şol wagt men biziň döwrümizin iň derwäz we çylşyrymly meseleleri hakynda açyklyk, gaýdusuzlyk we akyllyk bilen aýdýan adamlara gat haýran galdym. Bu wagtda adamlaryň näme diýenliklerini we näme üçin diýenliklerini bilýänliklerini hem men gowy düşündim. Inni bolsa, diri galmak mümkinçiligimiziň bardygyna hemmämiziň Alatranyň öňünde bergilligimiz barada aýdasym gelýär. Alatra bu mümkinçiligi 10 ýyl mundan azal ilkinji gede gaýdypdy. Bu adamzadyň global birleşmeginiň we hawany durnuklaşdyrmak üçin aýgytly çäreleriň zerurlygy barada gürrüň beripdi. Emma biz muny eşitmedik. Biz olary diňlemek islemedik. Hakykata ähmiýet bermän öňkümiz ýaly ýaşamagy dowam etdirdik. Biz 10 ýyl ýitirdik. Dünýäni gowlaşdyrmak üçin ulanyp boljak 10 ýyl. Betwatçylygyň öňüni almak üçin ulanyp boljak 10 ýyl. Täze jemgyýet gurmak we planetany halas etmek üçin ulanyp boljak 10 ýyl. Emma biz beýle işleriň üstünden barmadyk. Alymy jemgyýet biziň inni jedelleşmäge, şübhelenmäge, ýa-da süýşürmäge wagtymyz ýok. Inni makalalary çytat üçin, grant almak üçin, ad almak üçin, pul gazanmak üçin we meşhur bolmak üçin ýazmaga wagtymyz ýok. Inni biz tasdiklama, ruhsatnama, golluğa garaşmaga wagtymyz ýok. Inni biz diňe hereket etmäge wagtymyz bar. Häziriň özüne hereket etmäge, bilelikde hereket etmäge diňe wagtymyz bar. Şonuň üçin ünsüňizi adamzadyň ähli intellektual çeşmelerini we köpçüliklerin hereketlerini derrew mobilizlemegi talap edýän derwäz mesele çekmegi isleýär. Planetamyz çynnaky hop döredýän faktoryň asyna, ýagny planetamyzyň özünni durnuksyzlaşdyrýan, siklaýyn geçýän daşarky kosmik täsiriň asynadyr. İlkinji gedek Alatra bu maglumatlary 10 ýyl mundan azal çykarypdy. Inni bolsa bugün Günülük obunyň beýleki planetalaryna şuňa meňdeş işçilikleri tasdikleýär. Bu barada 10 ýyl mundan azal habar berilipdi. Emma biz ýaňy ýakynda bu ýetgeşmeleriň beýleki planetalarda bolup geçýänligini ýazga aldyk. Bu bilimi äsgermezçilik etmegimiz dowam etdirsek, dünýä helak bolar. Planetamyzy, planetadaky durmuşy we geljegimizi halas etmek üçin men Egon Çelakyan hemmelere ýüzlenýär. Biz hökman suratda halkara ilmi merkez döretmelidirz. Aslında bu meseleni çözmegiň üstüne işleýän dünýäniň iň gowy alimlarynyň halkara dersara birleşmesini döretmek zerur bolupdyr. Bize dürli urlar boýunça hünärmenler birleşmesi gerek. Esasanam elementar bölejik fizikasy, astrofizika, neutrino astrofizikasy, planetologiya, klimatologiya, atmosfera fizikasy, okeanologiya, ekologiya, paleoklimatologiya, geofizika, sismologiya, vulkanologiya, geologiya, hidrogeologiya, glasiologiya, geokriologiya, atmosfera himiýasy, magnetostratigrafiya, yer fizikasy, geodinamika, tektonika, geomehanika, ýaly urlar we başga da bir näçe urlar boýunça hünärmenler zerur bolupdyr. Bize adaty bolmadyk pikirleniş okuýup bolan we innowasion, ýagny täzeçe işleriň üstüne işläp bilýän iň kämil akyllar gerek. Bize ähli adamzadyň bähfitine hyzmatdaşlyk etmäge we hereket etmäge taýýar bolan adamlar gerek. Bitew halkara ilmi merkeziň üstünlikli we netijeli işleme üçin onuň işlemegine gerekli bolan amatyl şertler bilen üpçün etmek gaty möhümdir. Ilmi topara ähli ilmi çeşmelere çäksiz elýeterlik bermek gerekdir. Ol resurslaryň maksadyna we tebigatyna garamazdan olar alimlara elýeter edilmeli. Diňe bir Sputnik ulgamlary, teleskoplar, seismograflar, barlyk hanlar bilen çäklenmän ähli synlaýyş platformalaryny päsgelçilik döretmeden girmegiň üpçün edilmegi möhümdir. Şeýle talaplar halkara ilmi merkeziň ähli spektrda gözlegleri alyp barmagynyň zerurlygy bilen baglanyşyklydyr. Şol gözlegler elektromagnet meýdanyny we ýeriň olaýynyň giňişligi öwrenmekden başlap, seismik işçiligi we ýeriň özünde bolup geçýän proseslara syn etmekligiçe urlar öz içine almalylar. CERN, NASA, Roskosmos we Hytaýyň milli kosmos dolanýyş gullugy we beýleki uramalarda bar bolan ösen tehnologiýalara dolu ygtyýarlyk berilmegi muňa hasam uly goşant goşar.
Maksatlara netijeli yetmek we halkara gözlew merkeziniň öz öňüne goýan meselelerini çözmek üçin siýasatçylar ýa-da korporasiýalar tarapyndan gözlew işlerine hiç hili gözewçilik ýa-da päsgelçilik döredilmeliler. Bu ilmi işler üçin çäksiz serişdeleriň bolmagy hukman zerurdur. Gözlew işleriniň absolut öz başdaklygyny üpçün etmek zerurdur. Bu işiň dowamyna biz alymlar gazanylan netijeler üçin dol jogapkärçilik çekýänler. Gözlewlerimizi nollan başlamaly bolmaz. Eýem Alatranyň ilmi topar tarapyndan gazanylan giňişleýin gözlewler we berk tejribeli netijelerini ulanyp Alatra alymlarynyň bilimlerine we tejribelerine esaslanýan çynnakay başlanyşlardan başlar. Olaryň fizikany öwrenmekde teklif eden täze çemeleşmeleri, ýagny kvant mehanikasynyň çäginden çykýan bilimlerini ulanmagymyz, ähli gözlewlerimiz üçin zerur göz ýetimleri açar. Sebäbi biziň ýüzbeýiz bolýan meselelerimiziň esas çözgüdi kvantum derejesiniň çäginden çykýanlar. Bu maglumatlaryň ähmiýetini we onuň diňe jemgyýetiň peýdasyna ulanylmagy üçin jogapkärçiligimiziň bardygyna dol düşünýändigimi belläsmeliler. Ilmi sünnüklerimiziň nädäwri kişileriň eline düşmegine we weýran edici maksatlarda ulanylmagyna ýol berip bilmez. Şol sebäpli işimiziň dowamyna konfidensialnost, ýagny berkizliğini saklamaly we gözlewlerimize ruhsatsız girmekden saklajak ýeterlik goraw üpçün etmeli boluruz. Ähli sünnüklerimiz diňe adamzady halas etmek we ýer ýüzündäki her bir adamyň durmuşyny has gowlaşdyrmak üçin gönükdirilmeli we adamzady garşy gönükdirilen täze ýaraglar döretmek we ösdürmek üçin ulanylmazlyk üçin gizlinligi saklamak zerurdur. Alatranyň kömegi bilen bugun global howa kataklizmlaryny durdurmak mümkinçiligimiz bar. Bu pursatdan peýdalanyp adamzat hökmünde ýaşaýşymyzy halas etmäge mümkinçiligimiz bar. Bu ilmi jemgyýetiň eýe bolan ilmi bilimleri häzirki wagtda öňde durýan maksatlarymyza ýetmegi epesli çaltlaşdyrmak üçin ägirdil mümkinçilikleri bize hödürleýär. Sebäbi kvantum çäginden çykýan we bizden iň ýokary bilim we başarnyk talap edýän meseleleriň çözgüdini tapmalylarys. Köp çylşyrymly meseleler çözmek üçin ägirdir işler etmeli bolurys. İşimiz aňsat ýa-da çalt bolmaz. Köp kynçylyklar, päsgelçilikler we tewekkelçilikler bilen ýüzbeýiz bolurys. Emma şeýle-de bolsa biz muňa taýin bolmaly we ýüze urmeliler. Batyr we tutanýerli bolmaly. Biziň hemmämiz birlikde birleşmeli. Dünýäni halas etjek alymlar bolmaly. Bitewi halkara gözlew merkeziniň gysgaly döredilmegi we işçiň işiniň derrew başlanmagy möhüm wezipämiziň üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň açardyr. Bir ilmi topar düzmek we döretmek prosesinde haýsydyr bir eglenmeler ýa-da ılalaşmazlyklar gerek bolan netije gelmek ihtimallygyny peselçegini belläp geçýär. Gyzyklanmasy bolan ähli taraplary tutuşy adamzady halas etmäge gönükdirilen bilelikdäki gözlewimiz üçin iň oňa şertleri üpçün etmek üçin çalt we täsirli hereket etmäge çagyrýar. Gadyrly kärdeşler, dostlar, häzirki wagt men Egon Çalakyan adamzat taryhyny iň möhüm we gysgaly ýüzlenme bilen size ýüzlenýär. Dünýäniň ähli alymlaryna hakykaty ýalanyny nädip tapawutlandyrmalygyny bilýän, planetamyzda bolup geçýän zatlara düşünýän, howanyň çökmeginiň hakyky howpdygyny bilýän, şol wagtyň özünde geljekde adamzadyň geljegi üçin mümkinçiligiň bardygyna göz ýetirýänlere ýüzlenmek isleýär. Ömrüni we işlerini ilme bagş edenlere we hakykaty gözlemekden gorkmaýanlara ýüzlenýär. Adamzadyň geljegini halas etmek, öz janyňyzy, çağalaryňyzyň we atyklaryňyzyň janyny halas etmek üçin birleşmäge çagyrýar. Planetamyzyň öz önüne bolup geçýän ýetgeşmeler jedelsiz hakykatlar. Adamzat hökmünde köpçüliklerin bu problema gatışmasak, onuň öňüne almasak, ony hökman suratda ol adamzady helakçylyga alyp barar. Häzirki wagtda bu etwagçylykly ýagdaýa hakyky çözügi tapmaga ukyply ýeketäk adamlar alymlardyr. Bu meseleniň dogry we ýeketäk çözgüdi çäksiz ilmi we maliýe çeşmeleri bilen üpçün edilen zehinli we agzybir alymlara baglydyr. Syýasy ambisiýalaryň we ykdysady wähwitleriň täsirinden erkin bolan bitewi ilmi jemgyýeti mümkin bolýuça gysga wagtda döretmeliler. Biz bir güç, bir akyl we bir ýürek hökmüne bilelikde işlemeliler. Bu möhüm meseleni çözmek üçin jogapkärçiligi jemgyýetde bölünşikleri we gapma garşylyklar döredýän syýasatçylara tapşyryp bilmez.
Peýdasy ýaraglara we tükeniksiz harby çaplaşyklara we bölünşiklere gymmatly wagtymyzy we serişdelerimizi sarp edip bilmeriz. Yer togalawymyzda bolup geçýän we gününden güýjeýän klimat hadisalaryna üns bermän bilmeriz. Häzirki wagtda olara äsgermezçilik edip, güýç we maddi baýlyk toplamak üçin planetamyzyň ekosistemasyny ýok etmegi dowam etdirsek, onu ýerdäki ähli ýaşaýyş bilen birlikde bizem hökman suratda ýok bolar. Adamzadyň ikbaly bilen gyzyklanýan ähli alymlary ýeketäk halkara ylmy merkeziň döredilmegine gatnaşmaklyga çagyrýar. Bu merkeziň maksady ylmy gözlegler geçirmek we global klimat howpy meselesini çözmek bolar. Ýakyn geljekde web sahypamda bu taslama barada ähli zerur maglumatlary, şeýle hem rezüme we beýleki resmi namalar tawşyrmaklyk baradaky maglumatlary tapyp bilersiňiz. Adamzadyň geljegine hakykatdan hem biperway garamaýan adamlaryň jogabyna men garaşýaryn. Biziň döwrümizin iň çylşyrymly we derwäs meselesini çözmegiň üstüne işleýän bitiw gözleg merkezinde öğretmelidir. Men ähli ýurtlaryň ýolbaşçylaryna hem izlenmek isleýärm. Alym we adamzadyň haky üçin men Egon Çalakyan size dünýäniň döwletleriniň ýolbaşçylaryna gysgaly izlenme bilen izlenýärm. Uruş baltalaryňyzy ýere gömüň we bir gepleşik stolunyň başyna geçiň. Bitiw dünýä ykdysadyýety we agzy bir dünýä hakynda pikirlenip başlamagyň wagty geldi. Bu diňe bir meniň garaýşymyň beýan näle, eýsem planetamyzyň ýaşamy üçin uly kynçylygy ýem geçmegiň talap edýän zerurlygy bolupdyr. Şeýle hem özüňizde batyrgylyk tapyp, tutuş jemgyýet üçin we her bir adam üçin peýdaly boljak, ösüş we gülläp etmek üçin ajaýyp perspektiwalar döredýän döredüjilik jemgyýetiniň modelini üns bermegiňi size maslahat berýärm. Şeýle de bolsa, bu geljek üçin, häzirki wagtda bolsa, yer planetasy Marsyň ikbalyny gaýtalamagyna meňdeş bolan global betbaçylygyň bosogasyna duranlar. Bularyň esassız jümleler dälligini belläsiň gelýär. Bu hakykat bolup duranlar. Häzirki wagtda alimlaryň bu ssenariýanyň öňüni almak üçin neje işleri ýerine ýetirmeliligine düşünmegiň hökmanydyr. Munyň üçin alimlara häzirki wagtda bar bolan enjamlar, ýagny tegeşlere, ýarag ýaryşyna önüpdirilen we korrupsiýa melnamalaryny özleşdirilen ähli resurslar gerek bolup duranlar. Bullukdaky meseleniň ýerine ýetirilmegi, alimlaryň hereket azatlygyny üpçün etmegi we gözlegi işleriniň gizlinligini saklamagy talap edýär. Siziň gollagyňyz gaty gerek. Dünýäniň iň gowy alimlarynyň gatnaşmagy bilen planetamyzy gysga wagtda halas etmek üçin dersara köp vektorly mexanizm döretmeli. Bize gaty çalt we sazlaşykly hereket etmek möhümdir. Bu meseleni çözmek üçin maksimum 10 ýylymyz bardyr. Şonuň üçin şu gün diňe bir döwlet baş tutanlar däl, eýsem ähli jurnalistler, Daşary işler ministrliginiň we howpsuzlyk gurulugynyň işgärleri hem meni diňlär diýip umyt edýärm. 10 ýyl mundan azal alatra global klimat howpy barada duýduruş berenine bitiw halkara gözleg merkezinde öğretmek boýunça işe başlamadyk. Ozorlan olaryň duýduruşlaryna jogap bermedik. Häzirki wagtda ähli adamzadyň ýaşamy üçin aýdylanlara gulak asyp, häzirki zaman dünýä tertibiniň köp taraplaryny täzeden gözden geçirmek üçin ýeterlik düşünjämiz we paýhasymyz bolar diýip umyt edýärm. Bizinni klimat betdaçylyklarynyň çal tösýän döwrüne gadammasýar we bilelikdäki halkara halas ediş gullugyny döretmek meselesi möhüm we gaýra goýulmasy bolupdyr. Şeýle hem häzirki wagtda ýeke ykdysadyýetyň modeli çuňur derine we amaly ösüşi talap edýär. Jedelleri we agzalalyklary öjükdirmegi besediň. Häzirki wagt dünýä jemgyýetini bitiw ykdysady ulgamyň çägine birleşdirmegiň wagty geldi. Bu birleşmegiň ýoly indi size bagly we bu maksada ýetmegiň ferişdeleri hem siziň eliňizdedir. Adamlaryň erkin hereket üçin serhetler açmagyň wagty geldi. Klimat sebäpli migrasiýa ýakyn ýyllarda diňe güýçlenjek tebii prosesler we muňa çözgüt tapmak üçin zerur şertler döretmek möhümdir. Juwyňyz hakynda alad edip, täsirli toparlaryň bähwitlerini goramagyň wagty dälini, ýeňiňiz çermäp ýa-da biliňizi gurşap, adamzady halas etmek üçin işe başlamagyň wagty geldi. Indi hemmeleriň jogapkärçiligi öz üstüne almaly wagty geldi. Bu ölüm howply howanyň çökmeginden çykalga tapyp bileriz. Alim hökmüne men muňa düşünýärm. Emma munyň üçin zerur şertler döredilmeli.
Şonuň üçin dünýä liderlerini ýeketek halkara gözlew merkeziniň döredilmegi üçin ähli şertler döretmäge çagyrýaryn. Bu, dünýäniň durly künjekleriniň görnükli alymlary öz tagallalaryny birleşdirip planetanyň we tutuş adamzadyň ölüminiň öňüni almagy mümkinçilik berer. Başlajak ýolumyz kvant fizikasyndan hem has çuňgur bolanyň sebäpli biz doly konfidensial görnüşde işläris. Alatra tarapyndan berilen bilimleriň kömegi bilen gözlewlerimizi nire tarap gitmeligimizi düşünýäris. Men size prezident hukmuna dälle, adamlar hukmuna ýüzlenýäryn. Ýaşamak isleýän we nesillerine ýaşaýyşy bermek isleýän adamlar. Ýere derek gyzyl jansyz çöl dälle, diri ýaşyl ýeri görmek isleýän adamlar hukmuna ýüzlenýäryn. Weýran ediji kişiler dälle, döretmek, yaratmak isleýän adamlar hukmuna. Ahir zamananyň dälle, taryhyň bir bölegi bolmak isleýän adamlar hukmuna size ýüzlenýäryn. Sözlerime gulak asyň we betewi halkara gözlew merkeziniň döredilmegi üçin şert öredim. Bu dünýäni halas etmegimiz üçin iň soňky pursatymyzdyr. Bu karary ýyllara ýa-da aýlara çenli uzaltman çalt hereket etmegimiz gerekdir. Habarymyň düýp manysyna heni düşünmedikler, klimat serbersi gapylarynyň bosagysyna peýda bolanyny tiz düşünýärler. Meniň sözlerimi gollamaýanlar hem ýalňyşlyklaryna tiz düşünýärler. Emma olaryň özleri hem we olaryň dost ýarlary hem bu hoply ýalňyşlyk üçin jogapkärçilik çekerler. Geljekki ýyllarymyzy ýitirsek, onna planetamyzyň geljegini we şonuň bilen birlikde biziň hemmämiziň ýaşaýyşymyzy, janymyzy hem ýitireris. Şeýle hem men ähli adamlara, dünýädäki her bir adama ýüzlenmek isleýärin. Şu gün men Egon Çalakyan, size ýüzlenmämde durly halklaryň, dinleriň ýa-da syýasy güýçleriň wekilleri hukmuna dälle, eýsem ýeketek adamzat hukmuna, bir täsin we goşak planetada ýaşaýan raýatlar hukmuna size ýüzlenýärin. Betewi halkara gözlew merkeziniň döredilmegini we bu halkara inisiasiýany gollamakda ýurtlaryňyzyň ýolbaşçylaryny gollamagyňyzy haýyş edýärin. Bu diňe bir taslama däl, bu biziň umumy jogapkärçiligimiz we diri almagymyz üçin mümkinçiligimizdir. Biz wagtymyzy dawa jenjellerde çakynşyklara we bölünşiklere ýitirip bilmeris. Suwutnamalara we duýduruşlara äsgermezçilik edip bilmeris. Adamzadyň we her birimiziň ykbalymyza biperwa garap bilmeris. Biz dünýäni ýetgetmeli. Munyň üçin bolsa jemgyýet hukmyny mümkin bolýuçy gyska wagtyň içinde ulalan ýetişen adamlar bolmalylar. Inni bäsleşiň dälle hyzmatdaşlygyň wagty geldi. Biziň adamzat jemgyýetimiz adam tarapyndan döredilen azalylygy, bölünşigi we aramyzda ýigrenji güýçlenýän manipulasiýalary sebäp edilýär. Bu käbir toparlaryň ýa-da şahsiýetleriň egoist bähwitlerine ýetmek üçin edilýän oýunlary. Emma biz bu manipulasiýalara boyun eýmeliler. Häzirki wagt biz tutuş adamzada hop salýan global hopyň öňünde duranlar. Ýigrenýän goňşymyzyň öleni bilen hiç zat üýtgemiz, sebäbi biz hem onuň bilen birlikde öleriz. Onda näme üçin biz birek ýigrenmeli? Ýok, häzir beýle zatlar üçin wagtymyz ýok. Şonuň üçin size ýüzlenýärin. Geçmişdäki dawa jenjelleri ýatdan çykaryň. Hemme zady başdan başlaň. Umum bähwid üçin işlemäge taýin bolan adamlara gollaw berin. Betew halkara gözlew merkeziniň döredilmegini gollaýan prezidentler gollan. Dünýäniň durly künjeklerinden gelen alymlara dünýämizi halas etmek baradaky umum gözlewlerini gollaw berin. Häzir planetamyzyň we tutuş adamzadyň durmuşyna aýytly pursat. Gelin bu dünýäni halas etmek we geljegimizi halas etmek üçin elimizden geleni edeliň. Sag bolun. Goý Hudaý we ilm bize ýardam etsin.